Aybaşy we 40 çyle gany gelýän aýal maşgala orada tutmalymy? Jogap: Aybaşy we 40 çyle gany gelýän aýal maşgala orada tutmagam we namaz okamagam bolýan däldir. Çünki bu arada Aýşe enemizden Allah ondan rady bolsun rowayat etmegini şeýle diýilýär. Günlerde bir gün Aýşe enemizden Aybaşy gelýän aýal maşgala sypdyran orada günleriniň kazasyny we sypdyran namazlarynyň kazasyny almalymy diýip soralanna şeýle jogap berýär. Kunna nu'maru bi qada'i sawmi we la nu'maru bi qada'i salat. Yani bize oradamyzyň kazasyny tutmaklyk buýrulardy we namazymyzyň kazasyny tutmaklyk buýrulmazdy diýip jogap beripdi. Munyň manysy aýal maşgala orada aýyna eger-de Aybaşy gany gelse ýa-da 40 çyle gany gelse onda orada tutmaklygyny besedýär we namaz okamaklygyny hem besedýär. Ýöne soň haçanla şol ganyň arasalandan soňra hökmani suratda sypdyran orada günleriniň kazasyny almaly we namazynyň kazasyny bolsa almaly däldir.